What's up dostlar? Hoş geldiniz. Sonundan gelecekler. Umuyadaylanız. Stream'e başladık. Ama saçım kalktı ulan. Bro telefon sesini kataldı versen de. Sesini kataldı verdi yani. Gıyırını stream etmen de. Oh my god. Bak. Video esasında Türkmen dilinde. İşte o yüzden Ronaldo. Ana böyle stream çıkıyor mu? Switch account. Çıkıyor. Yani hem şu surat başkaça. Aleyküm salam Akhomet, hoş geldin. Umuyadaylanız. Oh shit, men TikTok'da tüketme. Nereye açalım ka? In Google özler kimdi bak. Damn. What's up bro? Nereden yok? TikTok'dan açayın. Abi. TikTok'ta has köp adam, has köp sorular, öyle YouTube'da olsa safe bolya video. Galla görüp bilen sonundan. Sermaye, bu sermaye dikkatini amına koyayım. Şöylelik gülen, näme täzelik var? Gatygow täzelik var. Ýerden turduk. Bu diýmek eýem täzelik. Biz diri. Yaşayas, hemmemiz. Sizem stream gören olsanız sizem diri yaşayan. Like basalı dostlar. Like. Dine like basalı. Ki adım köpelsin. Like basalı dostlar. Oh süper. Aferin sana Didar. Bugün YouTube'da Takıma Viza'nın sayfasından stream açtım. Plus TikTok'ta. Ben YouTube'da Takıma Viza'nın sayfasında hiç kim yok. Aleyküm salam, hoş geldin kardeşim. Hani mün öydeli Didar, sen mün like bassan her kim gelenin basacak. Dostlar like basalım. Salam dost, Dubai'den salam olsun. Dubai'ye salam olsun. Dün soru verdim Ruçkam aldılar. Evet soru vermez. Şu at ver moderatörler yok katı. Gelseler yine de alırlar. Aleyküm salam. Hoş geldin. Salam go Arslan özün nerede? Like basal dostlar. Sen nereden özün? Ben Los Angeles, Kaliforniya'da şu at. Los Angeles, Kaliforniya'dan öňüm. Doğulumda da. Şoň ýaly. Sorma men nerdendim ýöne. Go banana kara. Ýöne. Dünamit ma. Aleyküm salam. Dostlar like. Dünge like. 10 bin like etmemiz gerek. Ama son kol sorununda cevap veren enerji, bana dedim enerji yem. Ya enerji veren. Zink, magnezyum, hem de içtirdim dangulen. Hello Muhammed Great, I'm come back. Welcome, billionaire, welcome. Aleyküm salam beğenç. Saat neç? Saat 10:40. Yerden 10:40. Salam. Alo, gowmýadylanyz. Näde ýaňyz? Ýatyrmy? Polşa çaklyk çykarýarmy? Polşa çaklyk Takıma Viza diýdiňe.
Tekeme viza. O meadelen ağam nädip viza alıp bolýar. Habarlaşyp. Tekeme viza bilen. Like bassaň YouTube'da, TikTok'da. Näme şu like bassaňyz oý dostlar. Gyzyk da bolsa çıkın home çıkın demeden efir ona. Näme etjeksin oturup bar. Daşynam seyredip bolýar. Daşynam seyredip adam näçe 100 adam. Salam Polşadan size. Polşa salam Novruz. Salam sen Orstes din mi? Tofak te dokudun sen nemet döýän bulaşdyr döýän ýazan dadyna. Salam ağam. Green card çıkandan soň öýlenip aýalyny alyp gidip bolýarmy? Elbetde. Green card çıkandan soň öýlenip aýalyny alyp gidip bolýar. Çağa dogrup çağına alyp gidip bolýar. Ýöne meniň maslahatym gellem Amerikada dogru çağana. Çünki çağan gelenden dogulundan eýem Amerikan watandaşy boljak. Hem Amerikan hem Türkmen watandaşy boljak, düşünýärmi? Onun üçin nirde dogurmalysyna goljuny serin çağanlaryňyzy. Alama men adam. Cancel. Aleyküm salam. Green card'dan çykýar. Az wagt galy, maýyň başyna çykýar. WhatsApp bro, go meadaylan. WhatsApp go özüňde. Sadece olam köp. Mesele de like basşoň üçin. Neret? Like. 5000 like senden. Neret? Bak sana näle informasiýa berdim şu an. Orsa ertir dogrusaň, ors bolýarmy? Orsiýetde dogrusaň, Russiýada dogrusaň faşist bolýar, dogurma taýda, peýdasyz ýurt. O taýda doguranyň bir näme bolmajak sana. Gel Argentinada dogur. Argentinada dogursaň, meselem, häzir şöyle zat, Amerikan watandaşy bolsa, benim gidip çağany Argentinada dogur, ana çağa avtomat dogulundan Argentinada dogulundan üçin Argentina watandaşy, Amerikan pasportun bağlı üçün Amerikan watandaşy srazu ikisi bilelikde. Onun da näme o? Türkmenin pasport bolan üçün Türkmenin nemesine geçip bilýär mesele däl çağa. Düşünýärmi? Näýlik barkly çağa boljak, 3 san pasport girişden. Düşünýärmi? Başga da bir näçe döwletleriň pasportunu alyp bilýär. Kakas ejesi tarapyndan. Näl gowda? Sakkal işler östürdi. Evet, sakkalyma iştak nemetdiň diýsin ha. Am gulluğa gidip gelmeden gelemden soň hemme ýurda arkan gidip bilýärmi? Elbetde puluň bolsa hemme ýurda gidip bilýär. Mesele däl. Garaz takama dogulmasa go bolýar-da. Takamada dogulsaň senki ala pasport bolar-da. Ondan soň dünýäniň ýerine geçjek bolsaň viza alayyn diýip berersiň. Haçanda men bilet alyp uçuşana atym, sen viza almaly bolýarna gidip, oçurda durup bilýärmi? Onan berseler senin ejiz pasportuna. Bilýärmi? Zordan viza alýan, alyp bilsen. Bolmady täzeden tawşyryp ýene-de tykmy viza arkanda durýar-da, näçe tawşyryp almana kömek edýäs. Iň sonunda alýas-da, ýene-de. Ondan adam şekilli güýçli pasportuň bolsa näýlik go, srazu dogulundan. Salam ben, hoş geldin gowy. Gel nesip bolsa, sana näme gel. Adyň näme, sana näme diýensiň. Like bas, sana näme. 10 000 etmemiz gerek like. Gün 5 000'ň içinde her birimiz bassak 10 000'a ýetýär derýär seret 40 adam maýýan. Öňden ingliz dilini bilýärmi? Ýok, dogulumda bilemokdum. Ýöne 2017 üniversiteden bäri öwrenip gelýän şu ingliz dilini. 10 ýyl bolup gelýär, öwrenip öwrenme. Görüşürüz. Meylis nesip bolsa. Görüşürüz. Erkin yurtlara gelseňiz görüşürüz. Aleyküm salam. Ha brother. Matrix. Atak edýärmi? Duzurjak gol ha Matrix. Bolmaz. Öyle zat bolmaz bizde. Super. YouTube. Got to go. 2 adam var, 3 adam like basypdyr. Malades. YouTube'un öýdi basan ýaly birinem. All like for you. Bilener. Şöyle şu şekilde bak 3K like olduk 10K etmemiz gerek. Oh my god.
Nel go narkotik dat su. Muhammed ağam, salamu aleyküm. Xitaydan köp salam size. Xitaya, wa aleyküm salam. Xitaya köp salam. China, we love you, China. America loves you, China. America go where Xitay. Yana Donald ne medi ala oynaya. Bilýärmi size kösejek bolýar. Atak go where so. Gatgo neme Xitay. Like köpülleli şonna soraglarym köpeler. Bak. Ali YouTube neme datdan tak ösmedik. Ýöne takamy wizada bir sança adam otyrda. Özüm klastam 30 adama çel gelýär, iň bolmanda. Tamam, gaty gidýär, go gidýäs. 4K bolup gelýär like. 10K bolsun. 10K bolsun. YouTube kanallarymyza geçin dostlar. Bizim YouTube kanallarymyza geçip follow edin dostlar. Hökman. Videolarımıza notification'ı basın, notification düğmeni basın, size her videomuz gelsin. Stream açamızda size gelsin bilýärmi stream. Sebäbi gürleşmek isteseniz mesela, abi işte soru berip meňe konsultasiýa isleýäňiz $500 ýa. Şu saýyk gelip soragyňyzy mut alyp bilýärmiz. Bak, şoň üçin streamlere neme goýun? Näme şu notification goýun, jaňjagas basın. Meksikalar kal geçip bolýarmy? Ýok, geçip bolmaýar. Meksikan özü bile gork neme goýdy otaýyn goramana. Öz adamlaryny goýdy. Amerika gorkuzdy. Gaýdyp geçirmezler ýa-da. Salam aleyküm. Rossiya taliplerden salam. Rossiya taliplere salam. Rossiya taliplere. Menem Rossiyada okudum. Nähilek saat Rossiya goýar, näme etmäne goýar, ösmäne, güýçli bolmana sebäbi diktatura da bilýärmi? Kynçylyk var. Ösmäne goýar. Şoň üçin Rossiyada ösüp dünýäniň güýçli, has baý döwletlerine gaýdyp bilersiňiz. Has erkin. Nädip bilmeli YouTube'da. YouTube'da maşa seret tekeme vize dip ýaz. Muhammed Great, Zemrat, 3 tane kanalımız var bizim. Bakın. Aşağıdan yazayım dostlar YouTube'lamızın adlarını. Men pine deyin. Nemeler var şu sayda? Menajerlerimiz var mı dostlar? Moderatorlarımız. Sen nerede? Men Los Angeles'ta. Dünyanın en güçlü, en gowy yurdu olan, en bay, en güçlü, en bay, en gowy yurdu olan Amerika'da, Los Angeles'ta. I need vitamin B, bilýänerde. Hökman. Üstünde işlesen bolmajak zat. Ýok, kelläňde döret, ideýany, şoň üstünde de işle, sen islan zadyma ýetersiň. Pasportyň 1 ýyl galan ýagdaýynda ýurtdan ýurda geçip bolýam. Elbetde bolýar. Men bir wagtlar 3 ay alanda aýlanyp berýärdim, gezýärdim. Salam aleyküm, Rossiýada gaçak galym. Nädip geçip bolýar? Soragsız puldan mesele ýok. Dubai'ye gidýän, Dubai'ň ID'sini alýan, ondan soň dünýäniň istendik ýerine viza tapşyryp bilýär. Seyit. Onam kim edip bilýär? Tekeme viza elbetde. Diňe tekeme viza. Tekeme viza dip ýazýaňyz YouTube'da, Instagram'da, TikTok'da hemme ýerde çykýar ýene. Ansatçak tekeme viza. Tekeme viza. Tekeme viza dip ýazyň dostlar aşağıdan hemmäz. Yes, of course, bro. Hello, friend. How are you? I'm doing good, friend. I'm doing good. How are you? Muhammed, siz ilki bilen green card'dan gitdiňizmi? Ýok, men ilki bilen nemeden geldim. Granisadan geldim de büktüm. Men artık bäriniň adamsydyň. Ondan soň şo şekilde de hemme zadymy aldym bärde. Oň üçin özüňiz bilýäňiz, güýçli bolmaňyz gerek. Kellede, düşünjede güýçli bolmaly. Döwüp geçip bilmeli gapylary. Düşünýärmi? Ana bir san oğlum geldi. Huy diye. Bu menin oğlum. Men böyle pikir edemek aslında yani ejesi muňa aýdyp beren. Şu senin hakikaten bizi taşlak gitti deyip aydın. Şoň üçin maňa gaharly adam. Sökmana gelýär. Düşünýärmi? O nälerden gaty göremiz ok. Häzir men moderatorlarymyz gelse onuň agzyny ýumýa boldy. Başga zat ýok. Ýöne meniň tek ýaş, meniň çağalym ýazyp bilmez nemesindedir. Bolsa da bilýän bir näçe döwletde bandyr oýun. Sen ýalyk ýaşy uly ýazyp bilýän dällerle men oglum bolsaňam. Şoň üçin ejeň aýt ýalňyşyp dursyň diýär. Men sen hakykatan däl.
Bana sökmene gerek yok. Salam Muhammed Akka. Wa alaikum salam Recep. Recepov sahat. Salam aleykum Muhammed Bey. Gowmadan. Ine geldi Hacı Han. Yankala çağalam gelse nemesini alıp, ruçkasını alıp deportation edip gören Türkmenistan'a gitsin. Gaharlanma. Gaharlanma sen sırtayıp durun, gülüp durun. Şadiyan, çağalam gel ya. Salam Maya. Bak. Çağalam gelse utandık gören o. Bir direkt daha bana gelip şunu adatlar yazsanız ana şöyle ejeniz hem nemettirip yani kalkanız hem bak hakik kalkana nemet dursun. Etmen o şunu adatlar. Stupid olman. Çom sila. Beynide. İslam zadını etip bilen dünyada durmuştu. İslam zadını etip bilen. Bari o şunu düşünmeli ve şuna göre işlemeli, risk etmeli. Men ýöne dil bilemok hiç hili. Türkmençe bilýän ekeniňe 7 ýaşa. Köp sağ olun sizi Türkden izerleyen. Sağ olun siz de izerleyen üçin. Maya. Like basın 4000 adım, 4000 san like gerek dostlar. Armada. Var ol. Emme zat kellede. Eddiler. Salam aleykum gowmya daýlan. Wa aleykum salam gülýaly. Özüň näl söhbet. Futbolla kime baled edýän? Özüme baled edýän. Üniversitet okumalymy ýa ýok? Okumaly. Great üniversiteni okumaly. Täze bilim okumaly. Köne bilim okumaly. Köne bilim size biologiýany öwretdi, geometriýany öwretdi, stupid sapaklar, algebra size näme gerek? Şoňa zatlar öwretdi. Şoň üçin gerek gelsi o näme? Näme şoňady? Üniversitet, mektep, gulluk otayo, gul edip taýinlýar sizi. Bilemmi? Sistema näme? Adamlar taýinlýar. Zawod, fabrikalarda kim işlesin bolmasa. Şoň üçin sizin beyniňizi ýaşadyk, täzece beyniňizi bilen samsyk zatlardan doldurýarlar. Onsoň gaçaşyk görürsiniz gelip bilen adamlar, bir zada yeten adamlar, bir zada öwretmene çalyşan, güýçli, baý adamlar size bir zat diýen wagt onsoň gahar edip görürsiniz. Yo sen aýtdygyň dogry däl. Meniň mektebe nemeli gelýän awtobusla gatnaýan mollumum böyle diýdi, biologiýa gowy diýdi diýip görürsiniz amına. Ýalňyş o zatlar o. Ýalňyş onda eger şolonky dogry bolsa, näme şolar mektebe awtobusla gatnaýar, ýörap gatnaýar. Kelläňdi işledin. Solar bagtlymy? Sorak görüň sen bagtlymy diýip şolardan. Mollumlar ertir gitdiňim okudy. Sonra Aýt Muhammed Great aýtdy meniň ya nememidi? Sen bagtlymysyň diýdi. Dogry ýaşadym diýip düşünýärmidi? Çağalara ýalňyş bilim berýäniň bilýärmidi? Oka, mollumlar aýt şöý diýdi. Öýdüsem o bütün neme Türkmenistan oda çaýmaň o ýaşlar. Iň wajyp adamlar sizsiňiz ýaşlar. Mektep okuwçylary, üniversitet okuwçylary. Ende değişýän. I have one question, dinleyen. Men 18 yaşımda dolmanka F1 vize bilen LA'ya gidip bilýän. 18 yaşyň dolmadan sen F1 vize bilen gelip bilmersiň. Flex tip bir okuw nemesi var. Mektep okap gören wagtynda 1 ýyllyk okuw öwredýärler, şoňla gelip bilýän. Ondan soň galyp bilýän. Wa aleykum salam. Salam aleykum Muhammed, gowmy dost. Wa aleykum salam. Gowy dostum, özüň näle? Şoň ýaly dostlar. Ya danim Feredin şo mektep okuyalar bizim en atalarımız näle öwreden bize? Ýalňyş düşünje. En atalarınız ýalňyş düşünje beren. Mollaňyz ýalňyş düşünje beren. Näme Feredin? Çağa wagtyňyz köpüňiz bilýärsiňiz. Näme diýen? Oku, mektep oku, bäş oku. Soň üniversitede git, üniversitede oku. Soň bankda işlersin, soň doktor bolarsyň, soň neme bolarsyň? Näme şoňady? Mollum bolarsyň, soň garawul bolarsyň. Ana şoň ýalaka. Otaň durmuşsun, şo bolarmy? Hiç ýer çykyp bilen ok, aýlanyp bilen ok. Gyzyklyman şu, maňa gyzykly däl, men şu ýaşymda bile gyzykly däl şolar. Oyun etmede nädip gitdiňiz? Çyndanam Muhammed siz nähili gitdiňiz? Men şu sana adam şekilli aýdýan. Men aýdýan, geçdim gönü, böktüm granitsadan. Geldim, men şu taýda ýaşaýan edim. Sen men dünýäniň adamsy. Meni hiç bir granitsa saklap bilmeýär. Sen kimsiň o? Adamjyk, sen kimsiň diýen. Gelýände. Sen menden tapawdyň ýa? Dogulugynda näme Amerikada diýen.
Menem bu yerde, menem bu planetada doğuldum. Bu planeta men kim? Düşünýärmi? Sen bilimden Great Üniversiteye girmäden öwrenip bolýar. Öwrenende dostum, öwren. Şoň üçin sen şu wagt meni izlerlänsiň, men sendäle. Bolýanlyk üçin. Ben 18 ýaşda bolmagy kam aýtdym ýa-ni. Assalamu aleykum. Amerika Rossiya banka pulu goýup bolýarmy? Amerikadan Rossiya banka pulu goýup bolýarmy? Perewod et bolýarmy? Transfer edýänler ba, edýärler. Meksikadan böktüm. Senem kelene tarhya giyip okansyň öyle mektep puşman edýänminde. Edýän puşman o mektepde tarhya giyip okapdym o. Sizin mektebiňizde. Nersi etmedi o. Yo, nersi edem ok, men asyl bolşmuşum ýaly. Dostlar, berdim bölün jogap berem 3-4 dedek yazdım. Bolýa, janyň sag bolsun. Bolýa, azat, daway, bay. Bile TikTok'a düşen o sizin yazýan zatlaryňyz o. Derru nemet barýanızda o. Gatwyr plada o. Muňa alak bolsaňyz hiç kim istat nemetmer olsun o. İstada yetmeýäňiz o. Täzeden ýazyň o. Yazýan bolsaňyz jogap bermeýän bolsa, gapyny kakýanda da açylmady diýip izne gidip izne urup barýanız da. İzne urulsaňyz istada yetmeýäňiz o. Gapyny kakýan açsan ok eliň bilen kaksaň, aýagyň bilen kakao. Döw gapyny o. Kim sen saklaýar? Krasavçik, люблю тебя, Muha diýip ýaty. Muhammed men adym. Kızım, Muhammed men adym. Great Üniversite kripto targawat etmäni öwretýäňiz mam. Elbetde Serdar şonu öwredýärdi. Azerbaýjanyň randewy ütgese ýokmy, ütgeşme ýokmy? Ba, şu 3 saat çykdy diýen. Dün 4 saat çykdy, köpelli çaty son kwatlar bak. 3 saat viza aldyk. Online kursumuzda edilöde Hacıxan. Wa aleykum salam Rahim. Sen tuwelime berdinim tapdyň meni. Men ýörüçe bugün tekeme vizaň YouTube kanalyny açdym, bilýärmi? Janym sag gülýär, özüň näle? Enerji ýerine. Wa aleykum salam. Hoş geldiniz dostlar. Motivatörüm sen. Ateist mi sen? Resul. Sen ateist mi? Motivatörüm sen ýa. Muha Muhammed adyny kiçeltme o. Haýwan ogly. Muhammed adyny kiçeltme. 10K. Yes Didar. Supersin Didar. Aleyküm salam. 10K bolluk. Inni gidýäs 20K dostlar. Bes etmek ýok. Amcan men takama viza değişti hemme yerde follow eden supersin Rahim. Tuweleme. Ine sen ýaly adamlar bir-birini gollap ýokak gallyryp bilýän adamlar. Düşünýärmi? Beýle ki çağalym gelýär kawato, ejeler öwreden naş hakykaten bizi taşlak gitdi maşgalamyz diýip. Olar gelip sökkä, olar dünýäde istar ýetip bilen o kakas taşlanlary. Men sen kakan däl o. Men taşlandyr öýtme o, men çağalym ýaşdyr bolsa da o. Ruçka entek ýazyp bilýän däldirle, 7 ýaş ýokdur o. 7 ýaşdan hem ýazyp bilýän çaga ýok, ýok. Ana, ýörep başladyňyz, ýoşmasdan. Alam ýürek, 100% like meselede, supersin. Ýokarda Ferhat, näme-de stickerda like basyň, YouTube gowerler ýaly. Soňundan hem gelip görýärler sebäbi. Yine de birisi geldi. Gılçık diye. Yöne yadanın düşen o. Hiç gibi görün o gılçık. Oğlum. Benim nem oğlum. Neymiş oğlum. Taşlanan oğlum. Hakikan men hakikattanam. Hacıxan dostum. Great Üniversite. Los Angeles'te yerleşeceğim ya. Online mi? Online. Salam aleyküm ziyom. Wa aleyküm salam dostum. Ancak kıyınçılıktan geçen başka kıyınçılık geçenin ýagdaýyna gowy düşünýär. Güýçli adamlar elmydama kynçylygy ýenip geçenler bak. Güýçli adamlar kynçylygy ýetip geçen. Zat okudum o diňe men okap bildim o. Oğlum diňe men okap bildim. Köpçülüge çykan o da frazy sen ruçkan alnardy. Düşünýärmi? Homet gowy men sizi sıptırman görýän siz supersiňiz işiňiz üstünlük. Sag ol. Däl. Sen işiň üstünlük. Sag ol.
radara düşenler deport olan gördüğünüzden bizim öz migrasiya gulluklarımız var dostlar. Ve adır bärde bir zat diýseniz biz köplük. Bak. Hakikaten bir zat diýsen gelip söksen deport edip görürler adamlarımız. Salam gowmy adalar. Merdan gülýaly özüň gowmy? Homet Russiýadan biz Ýewropa geçmene mümkinçilik barmy? Elbetde bar. Bak, Moskwa ofisimize barın bizim takım Ýyzanyň Moskwa ofisimize. Soran şolardan gaty köp nemeler var şu wagt Ýewropa çykyp bolýan ýollar bar Russiýada. Biz şu Russiýada gaçak galan watandaşlarymyza kömek etmek üçin işleýäs dostlar. Ýeketäk bir kampaniýa takym bize Russiýada hiç hilek başga ýok, buňa size kömek edip biljek. Biz wadiň arkanızda dostlar. Takım bize Moskwa ofisimize barın köprak gyzlamyz var, şokoladçyk, süýjüjük, güljaşlar akydyn dostlar. Hem ofislerimizde, teredin hem ofiste bizim gyzlamyz var. Bradaçyk var, nemedin bir gollama. Bak näle gowular siz ofiste bir ýerde iş saat oturan bolsaňyz, size sowatlyja geldiler. Siz hem şöýdüňde barın da ofislerimizde. Am Gazarstanda barmy takymyza? Gazarstanda däl Russiýada wa iň ýakyn. Gylçyk meselem özüm nemetdiňler. Gapaň nemedýän näme şo sesini. Oğlum sen de dinläp oturdun kakan, hakik kakan. Men hakykatdan taşlak gaýtdym sen dowlandan soň. Öýe çöre almana çykjak diýip taşlak gaýtdym sen. Şondan bäri sana ejen aýdyp berýändir, näme şuň hakik kakan bizi taşlak gitdi diýip bak. Şoň üçin sökýän. Utanýar Muhammed sizin Hudaýyňyz däle o götermän. Egoist kim göterýär bärde? Mal mısın sen oğlum? Sen de mi ejen şunu ýa-da aýdyp berdi men arada. Hakik kakan şu çöre almany diýip taşlak gitdi bizi diýip. 6 aýda priglашение wagty, Gutorya Rechkanok Azerdan çıkarmka. Aranda çıkanok diýjek bolmaly. Çıkar birinjiden bak. Çıkar çıkmasa adam täze neme bizde täze politikamız var. Eğer sizin ran çaklanyzyň wagty bolsa, takym bize hiç ýyl tölek almadan siz täzele ýa çaklanyzy. Dostlar. Amin sörmek soklara diýär. İşte o men çağalamda bulara gyzyp bolmaz ha. Däli Gazarstanda ýok, nemede var. Näme şoň ady? Näme diýilýär? Russiýada var, Moskwada. O 100% YouTube. YouTube 6 adam hadi gidelim. YouTube'u köpelleyin dostlar. YouTube'da paylaşın takımıyıza geçin dostlar. Mesele däl, maýa arkaň soraýanyňyz ýazyp bilersiňiz, soralarymyza elimden geleni jogap bererim. Haterler gelse-de. Daway dostlar, şu taýyk gelenleri, hemme gelýänler, join my team. Derden şu taýyk gelýänler, biziň efirlerimize gelýänler dostlar, arzy bir bolalım. Bak, biz size gerekli informasiýalar berip ötýäris. Biz size peýdal zatlar edýäs, bakın. Biz size bilim tarapdan östürmäne çalışýas. Yurt tarapdan başga döwletlere geçmäne kömek edýäs size dostlar. Sizem gelin dänim şunu alap meniň taşlak gaýdan çağalym gelse, ejeler zatlar öwreden nemeler gelse, şolara garşy durun dostlar. Özlerine söýmüş olam o. Özlerine gönemet ama men bir direkt näme girmesin emotsiyama ve maňa sökdirmesin ejelerini boşuna. Şoň üçin siz gelinde söň dostlar, arzy bir bolalım. Arzy bir bolalım o. Ondan soň men de gürläsim gelir, size soralyňyza jogap beresim gelir. Ýöne çağalym gelip kaka biz näme şu taşlak gitdiň diýip söýüp otursa, men hem motivasiýam düşürýän size nemetmen öçüp çykmaly bolarsa siz sebäp gollamaýanlygyňyz üçin. Gollamasaňyz gyzykly bolmajak maňa, näme ýek gözüme size. Siz garşylyk görkezmeseňiz, bir taraplaýyn söýügi ýok dostlar. Eğer men siz gowy bolsam, sizem arkasyna şo şekilde söýüňiz görkezmeňiz gerek. Gülýär dostum özüň gowy. Homet Russiýada basaýynmy awam like bolmasa ýene basaýyn mesele däl üçin. Edil öz like bas ver dostum. Merip durdy like bas ver. Amjan takama ýaly ýerden daşary ýurda çykyp senki ýaly urwin çykmak gaty ulu zat. Dinlen, bakın gaty ulu zat. Çünkü milyonlarça
Adamlar ba daşary ýurda çykýan, hiç da yetmedik. Şo gullugyna aýlanyp börenler ba ona mı ýatdyň çykarma bakın. Anfat-fatda kynçylyk gören adamlar, kynçylyk gören adamlar maksadyna ýetdi. Kynçylyk gören adamlar güçlü bolanlar. Kynçylyk görmeseň sen näde güçlü boljak? Çykmak gatyly zat we muny güýjüňe edeniňe gaty bet. Sen leveliň başga. Senden intekkan uly zatlara garaşýas. Nesip bolsa. Yaman agressiwni sen. Edil özi, agresor men, yaman erwet. Yaman erwet agressiwni men. Indi söwers. Super maşa, söw. Homme salam Belarus'tan Polşa wiza alyp bolýarmy? Elbetde bolýar. Elbetde. Nur gözeli. Elbetde bolýar. Muhammed ön geçip bilinmeyen izine gitmeli. Deyim. İzine gitmeli. İze gitmeli bolduk. Sonra Russiýa gaýtdyk. Şondan Dubaýa innem. Inin bilen bile gasnda bolduk. Gatgowy. Dostum. Dowam edin. Liboy zady, islan zadyňda ýetip bilemez. Ağam sakal ektirdim. Men sakal däl o diňe. Saçam ektirdim. Gas, kirpik. Nemede elime ektirdim dostlar. Eliň tüýüne çellektirdim. Sorulaňyz näme? Ýygyň çykarym ýa soralar. Like basaly. Like dostlar. 20 kayet ýasadyr. Muhammed ağam Los Angeles'ta yerleştirip bilýäňizmi uniwersiteti student viza bilen? Elbetde yerleştirip bilýäs. Green Card ütgeşme 2025. Ütgeşme ýok. Arkaýyn bolun. Dostlar bu bolanok. Gataz. Paylaşın dostlar. Stream paylaşın dostlaryňyz bilen. Hemme ýerde paylaşın gelsin adamlar. Çağalamam gelip biler sökmana. Gelsinler dostlar. Bu az 40 adamı düştük. Näme diýim bu? Gatgo paylaşanlarınız gören dostlar. Gatgo paylaşın dostlarınızdan. Olar da peýdaly zatlar alsın. Bakın ütgeşi adam o bize. Her kim ýalak däl, gyzykly bir aýdan sorulaňyza jogap beräs. Energiýamyz geçip gelýändir üstüňizden. Bir aýtdy agressiwni diýä. Senin aýtjan agressiýaňdan erwet agressiwni o bize. Sen bizim ýanymyzda bolup görnäl agressiwniligimizi görersiň. Motivasiýa zatlara aýdaýyn motivasiýa zatlar. Mektep, uniwersitet boş ýerin. O taýsyda hiç da ýetirmeýär. Kelläňizi işledin, özüňde ýatyrmadyn, bilim alyň. Ana şonda siz dünýäniň istendik ýerine gidip bilersiňiz. Bak, ine size gözüňiziň öňünde rezultat, açyk rezultat görüp oturýarsyňyz. Biziň bärde tapadymyz näme? Ýumurtkamyz uly, güýçli, agressiwni, düşünýärmi? İslan zadymyza edýäs, islan ýurdumyza gidýäs, çözmeli meseleler barsa çözýäs. Düşünýärmi? Başga adamlaryň meselelerini çözýäs. Şonuň üçin biz şunu ýalak. Köp adamlar ba öz meselelerini çözüp bilen öz meselelerini. Düşünýärmi? Oňa bolsa bolmaýar, jogap karşylyk almamyz gerek özüňize. Jogap karşylyk alýanyz. Gowluk bolsun, erwetlik bolsun, siziň günaňyz bu. Sebäbi sizde saýlaw wa meselem diýil, ýerden turdyň, gidip barýan maşynda ýolda awariýa düşýän. Bu seniň problemin. Seni başka bir gel katsa da sen awariýa düşsen olsan seniň problemin. Sen biraz hayal gidip bilerdin. Sen wapşa işe gitmän bilerdin. Düşünýärmi? Şonuň üçin başkany günahkarlaman. Döwletiň ýurduň ekonomikasy bu konkretni seniň problemin. Düşünýärmi? Seniň problemin döwleti günahkarlaman üçin. Ya adam ýene bir zat, enata, goňşy hiç kim günahkar däl, özüň günahkar. Ana şonu üstüňize alsaňyz dostlar, özüňize jogapkarçylyk alsaňyz mesele däl. Durmuşyňyzy ütgetmek. Pul gazanmak mesele däl dostlar, jogapkarçylyk, düşünje, ne şu taýda. Şondan başlaýan. You were born to make history, not story. Got to go söz bak. Sen tarihi döretmek üçin dowuldun diýe, tarihi dinlemek üçin näle? Edil özü. O legenda diýär Martumul Praga. Näme to Martumul Praga? Näme ýazan üçinmi? Näme şol näme diýler? Poema ýazýam şol.
Şahira o martumul prağı neme. Ha? Goşkadan üçün o. Biz näçe müň adamyň durmuşyny itgetdik o. Düşünýärmi? Kim o martumul prağı o? Siz martumul prağı diýäňiz nämetde o durmuşsa ömründe nämetdi? Goşky ýazdy bilen. Ýene de mädir düşünersiňiz, bu kelläňe sığmajak zatlar gelip duranlar şu wagt. Men düşünýär. Düşünýärmi? Atdakmy martumul işana zaya götürdi. Ana geldi meniň oglum bu da. Kakaň dälmen. Ýöne ejen aýdyp berenler şuň hakik kakaň. Bak, şuň hakik kakaň bizi çöre almana diýip taşlak giden kakaň diýip aýdyp berenler. Häzir geldi sen hem deportation edýärler. Arkaň ol. Bärde sen ýalak nemeler, neme ýok. Biz bärde başga adamlar, biz bärde durmuşda ösmek isleýän, maksadyna ýeten, maksadyna ýetmek isleýän adamlar bar. Sen ýalak nemeler, hem şol blok et görda. Hacıhan, blok etmedenim sesini yap. Dinle otursun. Hezir etsin. Dinlesin bilýärmi? Doğan başsan on baş gaty ýalňyş gürlediniz. Men düşünýän siziň ýerdeňizde muny amaçlajak. Siz bir zada ýetýänsiňiz, bir zat başarýansyňyz size muny gürlejekler köp boljak. Ýalňyş gürledin samsyk ýene gör diýjekler köp boljak. Bak. Şu zatlar kim aýdan bilýäňizmi? Samalyot bir tondan beýik ulu bolan samalyot uçşanokdy öň. Şam şowatlar, şonu düzýän adamlar aýdylan, sen samsykmysyň o näde? Ýerdäki demir ýokar, uçup biler diýden. Samsykmysyň diýden. Bu okey, bu mesele däl. Normal zat bu. Nitem şu zatlar bilýäs biz, bolmasa bizim elimiz taşlardy o. Milliardlarça maksadyna ýetip bilmedik adamlar ýalak gokgalardyk. Şuňalmy? Şoň üçin dinlemän. Siz aýdarlar, sizin ýalňyş şerket edýän sen, dur, sen samsyk diýerler. Okey bu. Okey bu. Her kime diýilen o bu. Donald Trump'a da diýilen. Häzir diýip biljek misin sen Donald Trump samsyk diýip biljek misin o? Dünýäniň lideri o. Dünýäniň. Düşünýärmi? Sinemede iň ýokarda duran adam reytingde o. Ýöne şoňa da diýilen wagtynda taryhyny görüş onuň. Näçe milyard dollar berýärde bolan. Düşünýärmi? Ine sen ýalňyşyň diýip üstünden gülen adamlar. Şu ýalaklara ýol bermän dostlar. Diýjekler köp bolar size. Ýalňyş hereket edýän, ýalňyş ýöreýän, ýalňyş saatlar aýdýan diýjekler köp bolar. Bu düňe nem üçin? Siz bir dal ýetýänsiňiz. Haramzada Trump da biziň prezidente dil ýetirme. Durtörn biziň näme diýsen. Mugallimi Eýran türkmen dahyly ýok. Martumul Eýran türkmene dahyly ýok diýär. Türkmene dahyly ýok. Bilem o men oň taryhyny bilmek isläm o. Säbe bir san goşka edip bilet temmerde bolmak ütköşük sada bu. İçimizdedir biziň ondan köp edenleriniz bardyr. Her biriňizden tutup otursaňlar martumulun goşkusyndan köp zat peýdalda edensiňiz dünýäde. Muhammed bir ýyldan bäri çıkanak takımı işgärlerine pasoýstwa hat ýazyň diýen ýazsaň şans bar diýerler öz kontrolyň alaýyn. Bar, arkaýyn bolun, biz ýaz e-mail, Mercedes-Benz. Arkaýyn bolun, çykyp dur. Bak, şu 3 sanak çaklyk çykdy, öýrende çykdy. Dün 4 sans çykdy dostlar. Gatygo çykdy şu wagt. Şu wagt güçlen, ýene de arkaýyn bolun. Sen brat Amerikada diň özüň ýaşaýan ýaly. Maňa gyzyk däl o başga adamlar karokko. Başka adamlar ýaşandy näme men konkret öz adamdan bilýän. Öz tanışlamy, öz ýakynlamy näme diýän. Başgalar maňa gyzykdy däl. Daşyndan näme etjekler zatlar. Ana geldi ýene de bir eşiňi çykart da kaka diýär. Aman aga diýär adam o. Menden ul bolup bersin. Ýöne men belki saňa da ejen aýdandyr bilýärmi? Şu sen hakik kakaň bizi taşlap gitdi diýip. Şoň üçin heýt edýärdiň şu wagt. Bilýärmi arzyňa şoň üçin şuňa adatlar etdiňsiň. Do you dream it? You do it. Arzu etmeler kelläňde bolmaly, ýöne üstünde işläp etmeňiz gerek. Am Dubaydan Polşa geçip bolýarmy takym wizan kömegi bilen? Elbetde bolýar. Elbetde bolýar. Salam bratan ýöletenden salam. Ýöletene salam. Am taliplere kömek edýäňizmisiz? Taliplere kömek edýäs. Diňe talipde islendiği adama kömek edýäs biz dostlar. Dünýäň lideri Valerianka diýär. Boş ýere oňal adamlary. Köse. Demirler gatnap, näme? Demirler ganatlap asmanda uçar diýip
aydan mawtumuly insan uçar yasalmanka aýdyp geçen. Ne aýdanyň bile bolýam ol, edip bilmejek bolsaň. Milyonlarça adamym uçmaz diýip aýtdy, ana. Dostlar, men daşyndan işleýänem meniň başga telefondan, ýene de onam edýän. Şoň üçin siz ýazyň öz araňyzda, şoň üçin like bilen köpürak dostlar, like basyň we dostlaryňyza paýlaşyň. Birje 40 razmer köwüş urada aýdaganda diýär. Great üniversite ýaz, bilim al, düşünje al, biz şoň ýaly kömek edip bilýäs, dostum. Adyr Gustav soragy jogap bermem gerek. Senem öz kişiliğini aýdyp ber. Men ýat geçdim ýok. Ýat geçdim ýok meniň oň ýalyk çağalygymdan zatdan. Men konkretni bir zatlary ýatda saklap bilen adam. Şoň ýalyk nemem ba. Köp zat bolsa ýatdan çykaryp görýän. Meselem, erti dünýämeden ýadyma düşmän bilýär meniň. Düşänmi? Erde gerekmejek zat bolan bolsa. Amnastrany ýokla. Ba, gülýäli, gyýryp ýadadymda, söp. Ana ýene de mümit etmene geldiler. Dostlar, paylaşın stream'i. Azerden rende uçukyan. Açık yaşuun üstans çıktı. Amerikalı'nın yaşayış durmuşu ne ki lanarda Muhammed kinolardaki yalı İslam zadın edip yaşayan. Hiç kim adam tutup bilmeyecek. Tür vize bilen başka statusa geçip bolya mesele yok. Dream is big, start small. No. Muhammed ağam Los Angeles Üniversitesi takmıyla näçe çıkar yerleşmek üçün. Dil bilýän mi Serdar? İnglisçe bilýän mi üniversitede yerleşmek üçün? Dil bilmeýän olsaň dil kursuna nemetmen gerek. Yazılman gerek. Olam $2,500 köp çıkmaz. Öğreçdim kişiliğin. Öğreçdi o. Öğreçmedik olsa bile durmuşda şun ýalyk zatlara yetip bolar. Her kim yetip bilýär bu zatlara. Öğreçmedik olsa işler öğrenip dinläp, aşağı eňilip. Ağır geçen üçün şöyle. Kynçylykda geçen üçün şöyle. Haçan gördüňiz güýçli adam bilen durmuşynda ağırlyk geçirmedik. Bizim Chicago'da böyle zat ýok. Chicago'da ýokdur böyle zat. Men şoň üçin Chicago'da ýaşamakda. Amerika'da enesinden, atasından miras ýok diýerler çağasynda. Näme şey ýok ba? Baba. Mawtumul Praga söýgänmi diýär. Diňe mawtumlar da islan adama söýgän. Endle nemäniň? Näme şol speech free döwletdiň ýaşaýjysy. İslan adama söýüp bilen. Sen de men o. Telewizordan am dün emir pozulda yazan ya özüň pozduňmy? Täzene da. Dogry aýdýan. Maksat yazmana adam goýmadyň o sen. Ýeke gaýry oturýarsyň. Hakdaşa dişin bilen o. Garalandyr bak. Garalan diýerkem olam döwük da şoň ýalyk erwet geçirmeseň bilet nädip bolsun ki öň dişin şoň ýalyk durmuşyň. Görün berdi. O täze gelýänler, ba dostlar, täze gelýänler üçin gaýtalap bilýän, çağalym gelse söwüp bilýän. Da ejeler erwet sada öwreden hakykatan biz taşlakdan datdy. New York açan gelecek bro. Gadam nesip bolsa aylanar senede. Geçen sapar baramızda gadam ýadyna düşýän olsa bizi aşağıda köprüde görüp stream edip oturýar gelen adam. Brooklyn Bridge. Bak, nesip bolsa barsak habar ederiz gadam. Görüşür senede. Sakkal gowy ektiripsiň. Seret gaşam gowy ektirdim men o. Saçy elimiň tüýlerinden gowy edip ektirdim. Muhammed Gomdos. Gülýal Nur öz adalan näle. Am düýnünki ýaly salam diýip berä. Emir, nira salam beren? Haýsy döwlete?
Avrupa bolsa gidip bolýan näme? Ýewropa elbetde bolýar. Mesele da. Maksat. Dostlar, üşüp ýene-dem 2500 like basalyň, 2500. Her kim näçe ýa-da basasy gelse basyp bilýändir. Chicago salam. Men ýazdyryp alýaňyz dämi dostlar? Şuňa salam berýän günlük. Dünýäniň hemme ýerine. Ya adamlaryň özüne doglan günüňiz wa bolsa gutlap berýän, nämäňiz bar bolsa edip berýän şu ada. Bakın. Tür uzaldyp bolýarmy? Ýok, uzaldyp bolmaýar. Ýalňyşmasam tür wizany, turistiki wizany ýöne geçip bolýar näme? Näme şoň ady? Status ýetgedip bolýar, okuwa, işe. Okuw gutaraňyzdan soň belli iş ködürleýär okuwlar bärde, nämäni gutaraňyzdan soň. Ondan soň şo işe girem, siz green card alıp bilýäňiz. Green card diýmem, siz hem watandaşlyk alyp bilýäňiz. Efir günnaşjakmy? Başarsam, wagtym bolsa günnaşjak. Salam aleykum, gowmy adalar. Sizde studentler üçin 3 aylyk iş barmy Germaniýa? Germaniýa 3 aylyk iş ýok. Şu wagt ýok Germaniýa 3 aylyk. Ýöne biz Polşa uğradyp Germaniýa geçirýäs. 100.000 like, sağ olasın. Sağ olasın. Efir açwyllygyňdan aşjak dostlar. Artık yazmana öwrükýäňiz gerek, ýazylan ýörýär. Ses ýapylýar, çağalam gelýär, kaka, biz näme şu taşlap gitdiň? Ejem sen wara derwe saatlar aýtdy diýip, mene merwe saatlar ýazýan diýip sökmana gelýärler. Olaram ýörýär. Açaň da şolar ýa vakansiýa. Arslan nesip bolsa, nesip bolsa. Decline. Aşgaýda gelsen awarlaşyp bolýarmy sizden? Elbetde bolýar, Arslan meselemi? Bro, garajam uzak ýaşa diýip beräýda. Garajam uzak ýaşa. Ýa-ni şu garaja diýäňiz, gara däldirler, gara görmäsiňiz siz. Görünmeýän garalar bar. Türkmenlerde gara ýokdur lan ýaly. Studentler üçin. Näme maşyn gowy Porsche. Biram G-Wagen. Agressiýa da G-Wagenam görän, öz karakterimize görä bolmasy gerek. Ýola çykamada itak agressiýa adamlar bizden. Adamlar bullying diýilýär da inglizçe bullying edip diýäs-de arkasyndan dirap bilen çalatormuz asa awara düşük näme ýagdaýda. Gystap. Şoňalyk jost nemeler göräs-de. Adrenalin şonda da, kayf şonda. Öldürüp gelýär. 1-0 da diýmezmi kadip kellede. Gan bilýän neme diýipdi da gan. Näme diýilýär? Delikanly diýilýär türklerde. Şoňaly diýipdi da. Belarusiýa studentlerine salam diýip berä. Belarusiýa studentleri salam. Owmy adaýlanyz. Supersiňiz Belarusiýa studentleri. Dubayda G-Wagen sürdüň dämi? Ýok, New Yorkda sürdüm G-Wagen. Başga ýerde sürdüm. Ya Dubayda da sürdüm. Ýat geçdim ýok. Dubayda da süren olup biler näme ýadyma düşenok. Duhan merada olmaz şeyler. Edil özü gücüm merada uğraydı. Günlük irden turan rejim gaydayda irden turan gözüm açan duş alyan ilk gününe soğuk duş almasam bolanok. Ine irden belki de neme vardır. Men günde irden turup soğuk duş almasam bolanok. Soğuk duşam özünüz bilýän gatat der adamı bilýänmi? Güçlendiren neme diýär. Immunitet atın kâly bolýar, ondan soň turan neme diýär? İçmana başlayan banan, ýene wör naharlar ýýän. Ondan soň derman atýan, dermanlar atýan elmi ýüşürip neme vitaminler, datlar, energiýa nemeler. Ondan sonra oňa datlar ýok. Ondan soň suw içýände stream açýan göne. Gön şuňalyk. Amerika turizm viza bilen barandan soň vizany ötüp bolýam. Elbetde ýalkap kömek edýäs. Ýoluny görkezýäs. Amjan sen de başga levele geçmeň gerek. Sen başga levele geçmeň. Bu biderek görüňler çyksaň TikTok'daky haýsy bir samsyga jogap berjek.
Doğru aýdýan aslında la. Doğru aýdýan. Artyk gara gaty beýiknem etmemiz gerek o. Öz waýanlarymyz, zatlarymyz edip bilýärmi? Artyk gaty nem etmemiz gerek o. Çala birisi gyşyk gürlese bara damagyny çal. Şoň ýaly etmemiz gerek artyk. Follow edin dostlar, follow. Hemme ýerde, streamlerde, nemelerde, näme şoňady? Näme diýär, YouTube'da, Instagram'da, TikTok'da. O ne bele? Like basın. Like'am seradan 2K galypdyr, 17-9 diýär. YouTube'da da like basın dostlar, stream'da köpelli adam, näme de bolsa bakın. Başta wapşa adam ýokdur, çekemeýizden açan üçin näder. Belki de men öz sakypamda. Sesim gelýär dämi? Jan geldi şu an. Belki de men öz sakypamda näme diýenler, näme şoňady. Öz sakypamda açmadığım üçin adam az bolup biler. Şu an çekemeýizden açan üçin. Damn. Rossiýada kran Kerim, ba Ýewropa tehnika sürüp bolýam. Elbetde ýalkap, elbetde bolýar. Ulu maşyn nämäňiz bolsa traga da gidip bilýäňiz. Trak sürmänede. Ýewropa. Hommet ýerden sowuk duşyň ziýany ýokmy? Sen näçe ýyl bäri sowuk duş alýan? Aýdaýynmy, sowuk duş men 8 ýyl bäri alýan. 8 ýyl bäri. Düşünýärmi? Şoň üçin ziýany boljak bolsa men bu çaka ölermi? Günde ýerden sowuk duş almak peýdaly. Ondan maňa doktorlara, sam nemelere, doktora giden ýadyma düşýär, men insan sapar açan gidelim, näme bol. Bir sebäple doktora gidip gören adam däl, men 8 ýylda. Ýa-da kellem ağrıdan günü, men kellämiň ağran gününi sanasam mara 5-den geçmez. 8 ýylyň içinde kellämiň ağradan gününi sanasam. Ýöne bärde men size şöyle bir raýdyn. Alygadan sowuk duşa girseňiz, ertir belki ölüm bilersiňiz. Dostlar, oňal işlän däller. Gysdanma. Sakin. İlkiden mulayimdan başlayaňyz, soğuk, şo şekilde gidýär. Eger men giren duşuma girsen belki ertir galyp bilmersiňiz. Bolup biler. Çünki organizm oňal salt nemet bilmeýär. Gysdanman etmeniz gerek. TikTok'da söýünýän köp, şondan YouTube köpräk ünsber. YouTube köpräk ünsber, zaten YouTube content döretýäs. TikTok'da da adamlar bilen maslahatlaşaly, adamlar bilen gürleşeli dip açýas. Gomrat ýagdaýlar, gülýäli, özüň omy, dostum. Rat jogap beräýdi, Wengriýa Schengen berme şansy nähili Polşa göre ýeňilme. Wengriýa gowda şu an. Wengriýa gowda dostlar. Wengriýany takıma viza açdy. Bakın. Takım vizanyň Wengriýa, ne Polşa, ne Wengriýa giden wady. Açdyk seradan biz 100'e ýakyn adam uratdyk. Ya daja 100'den geçýär Wengriýa. Ýöne biziň köp adamlarymyz samsyk kelli işden o. İşe gelýän demesen, iş vizan aldın, Wengriýanyň bir kompaniýasyna işe gelenden soň alygadan çykyp gidberýär bular o. Stupid. Meniň näme bolsa şoňa güjüm etýänse men alyp basardım şoň ýaly adamlara. Alyp basardım. Düşünýärmi? Edilen o kowan ýazatlar, ondan soňradan ene sizi tutuş ýurdum, halan oklar onsa, tutuş ýurduňa viza beren oklar, şoň ýaly edýänlikler üçin. 2 sanak adamı şoň ýaly edýän üçin tutuş Türkmenistan, halan oklar, ene sizin edýän zadyňyz o. Köp adamlar. Goodbye bro. See you tomorrow when you open TikTok live tomorrow. Goodbye bro. Bye bye. Neme goýan notification goýun gelir neme. Jaňjaş. Eç açan watam. Amen pirkleşenýär öwrendim bolýan Amerikada näçe dollar gazanyp bolar. Ha, 3000-5000 dollar gazanyp başlap bilersiňiz. Murat Rozif nirde şu an. Ine şu saýda öňünde. Daşarda men sesimden nemedip daşar çıkıp öyle stream açan nemede. TikTok'ta ya YouTube'da bilem ok. TikTok'ta açanlarla. Dostlar. Şoň ýaly dostlar. Sonra yok. Adam azaldı. Demek bilen TikTok stupid bir neme. TikTok samsyk. Aşağı düşürdü adamlar gelip duýarsam.
Bakar öňümizde böwet bolýan. Men böwet bolýanmy? Men böwet bolama dostum. Ha özümizinkiler da. Elbetde dostlar, elbetde. O kelläňizi işletmeli o. Näýelek diýsen adamlar o guýdan çykýardan başgalar görenok. Soň arkada galanlara seredenoklar o. Olar neme diýerler beter. Geldiňmi bir ýere konkretni sana ay özüň istediň akır işe gitjek diýdim. Al sana iş. Ondan çykyp başga ýere gitmersiň a. Näýelek kelläň iş ya. Şöyle bir gaýda dostlar Ýewropa deport basar. Ömür Ýewropa girmeýäňiz o. Ömür girmeýäňiz. Olan boljak. Ýem näçe adam boldy? Ýem näçe adam boldy bu şekilde edip berişiňiz. Dubai 10 knoller şeýretdi. Sag bol. 10 adamdan köp adama paýlaşdyň. Supersiň Dubai. Bakdyryp bilýärmi? Näme? Dol ýaz Emir. Assalamu alaykum. Näçe opşy rasход bolar ka barmak üçin oku viza oňurup bolýarmy kare? Tekeme viza. Tekeme viza ýazyň, tekeme viza jaň edin, şo taýda görüp bilýärmiz. Schengen verme ol sizligi kaç brat dolayda sen bilýän da brat giňişden 50% 50-50. Bermemler. Liboynemler. Sa pasportuňyza bagly. Düşünýärmi? Mena göni biledim alyp uçaýan Ýewropa gidesim gelýär ýa başga dünýäniň köp ýerine gidesim gelýär. Alýan uçan viza ýene verilen uğraşyp bermeýär. Sa pasportuň güýçi bu. Bu ýurdun, pasportuň, adamlaryň, halkyň güýçi. Düşünýärmi? Eger viza almaýan bolsa diýmek güýçlüsüňiz. Viza alýan bolsa diýmek bilet güýçlü dälsiňiz o. Viza alyp gitjek bolsaň bir ýere, viza alyp gitmek näme diýmek bilýän? Saňa ynanyny ok hiç kim. Seni halan ok diýmek. Seni halayan bolsa vizasy eder da. Dazy Türkiýe bile halan ok o siz o. Türkiýe serediň o. Kipr bilet haýs kelläňizde neme etdiňiz o. Türkiýede siz 4 çöntek baryňyz. Garaşyn. Oýnadýan adamyz tanamyk. Amerikada dil bilmeseň tehnika sırp bolýarmy? Bolýar. Dil bilmeseň bolýar. Murat Razif görkäs bilen bildirmen o. Şu taýda efir açyp o TikTokda girin Murat Razif. TikTokda ýazyň çykýarmyzdan. Efirne özüňiz barmy? Aralaşka tipde vlog geçirseňiz size gowy gelýärdi. Edip bileriz biz şonu var 5 ýyldan düşündük. O kampaniýany açan wagtlarymyz düşündük şonu. Başda her ýurda biz gidip bilýärdi şo wagtam. Şo wagtlar etjän bolduk da soň işler köpelip, müşteriler köpelip galdy şu zatlar. Can Rossiýada men şu taýdan baryp bolýarmy okuw üçin şu taýda okap ýörüm 4-nji kurs berdi. Bolýar, sen bolýar, elbetde bolýar. Bolmajak zat ýok. Tekeme viza bile bolmajak zat ýok. Yalan sözlüyor kim bolan oktuysa birlerde. Bolya hemme zat bolya. Sen isle yeter ki bolya. Samolyot uçar, näde uçup bilýär samolyot. Bir ton zat ýokarak galya bolmajak zat ma şol uçan sama. Diýersiň fizika diýip şo wagtlarda düşündirjek bolşuňa adamlara. Samolyot näde uçar diýenler bolan şo wagtlara millionlarça adam aýdan aşyp demirler ýokarak galyp uçup gitjek diýip aýtsaň hiç kim umlanmajak ki uçmaýan ata. Sen somsa diye. Ana bir yerine nemet koydum. Biz garantiya götüňe sok. Allo bro, what's up?
Ama Amerika gelende näçe ýyl boldy? Gat köp ýyl boldy. Ağam sana söwünýärler, özüni oňuranok görüpler. Liboy adamam o. Eğerde birine nemet ýan bolsa, dimek ýokardaky adam etdi. Aşakdaky adam hiç kime gyzykly däl. Gat görmeden dogry söz dogan ejene ýakmaz diýe, käbirler diýedi, tekemegeze adam aldyya diýe. Bolmasyn welin, olar ýaly zat, eger bolaýanda sana ýüztüp bolýam. Elbetde maňa ýüztüp bolýar birinjiden. Seredin. Dostlar, ikinjidenem o dinlemäň o haýwanlary, dinlemäň samsyklary, tekemegizan açyň. Bakın adamlar vizalaryny alyp durarlar, beňeşlerini aýdypdy. Bular näme oýun oýnaýan senin pikiriňe şo. Bir näçe 100 adam majotaýda da. Bular näme oýun oýnaýdy siz alda oturmýar adam. Gelýärde no-name'ler komment ýazýan üçin düşünmäň o zatlar, o yalan sözler, o suutnamalar barmy olam? Am öýlenme hyýalyňyz ýokmy ýasama? Ýaşama bir çene gitdi. Bah, bildirýär ýaşymyz näme gidenini. Taýma biz o näme zat ulanyp gaýyp ýaş görmäge çalyşýas o. Ýaşymyz o uje çağlamyz atlamyz baly. Haterler kan realny zat alyp dura wizany. Edil özü. Haterler dinleme. Ana, şoňalak stupidler dinleýärler, adamlar onsoň durmuşny ýetgedip bilen oklar o. Bakın, bu gidýär hemme zatdan daş söýräňiz size bolanok diýip aldaýarlar sizin başarmazlygyňyzy isleýärler. Hiç kim sizin bilen bir zat etmez isleýär. Ene mesele nämede? Siz dinleýän adamlaryňyza ünsürin. Kim olar? Meselem sana şu bolanok diýse, başaranok diýse, ya bir zat ise kim ol? Saklanın, şonu eşden atyňyz, saklanın da din görün. Kim bu? Kim bunu aýtýan size? Bolanok diýen adam kim? Özü bir maldyr o, goýundyr özü. Aýdaýyn görkezin şu ýüzden, goýundyr özü şon diýen adam. Düşünýärmi? Biz siz aýdyp oturýarsyň, biz özüňiz tanýarsyňyz, näçe ýyldan bäri biz o dünýäniň istendik ýerinde bolup gördik, o dünýäniň istendik ýerine aýlandyk. Dünýäniň istendik ýerinde isleýişimiz ýaşap bilýäs. İslam wagtymyzda istenýärimize gidip bilýäs. Bize ýokdur diýen şoňa bolanok diýenler. Elbetde bar biziň ýaşymyzda da goýunlar. Yani biz olarmy dinläýäs, biz özümiz dinläýäs. Hemme zat başarjagymyzy anlaýas. Ve şoň üçin biz şuňalak güýçli, agressiwni İslamdan edip bilýäs. Bana desam, janyň saglyk üstünlük işinde. Sag bol dostum, sana da üstünlük. Jim Green hem olsa doğruň aýt, soňky maksadyň näme? Men soňky maksadym bar, şu ölmänkem adamlara näçe köp adama kömek edip bilmek. Gat köp adama, şu wagt bir näçe müň adama kömek eden bolsak, milyonlarça adama kömek etmek, durmuşny ýetmek. Maksadym şol, bar bolan ölmänkem. Şoňa çel ölmesem bolýar. Men zaten o köp ýaşasym geldi. Onçalap. Ýöne ýaşanyňa görä kaliteli diýilýär da. Bilen wagt däl önemli zat. Köp ýaşamak däl. Esas zat gowy nemetmek. Zaten her birimiz ölýäs. Ölmejek adam ýok bärde. Ýöne ölüňden soňra sen eýem bir näçe adamyň durmuşyny ýetgedenini bilseň, bu uje gaty gowy zat da öljek wagtyň. O men şunça adama kömek edip gidipdim diýip. Bilenmi? Ýykylsaň galmany öwrenmeli, agam dogry aýtdyň, edil özü. Bäri bilen bolsana, dost TikTok'u öçürsene. YouTube özüne çekýär, bakın. TikTok'da zaten adam galmady. YouTube'a geçin dostlar, men YouTube'da, Takama Video kanalında, YouTube'da. TikTok yapaýynlar. Boş TikTok zaten. TikTok bir haýwan application, haýwan. Aydın şun TikTok'a. Hem şu taýda düýü aýyrmytlyk ýerde özüme bark aýtdym. Adamlar gülýäli içerik alyp kabul edip problemalar bada TikTok'la yapılan da dedilen olan problemaları çözmene vardık. Mesele däl çözüp berjek dediler. Am videolarını görýän köpüsi eýtüleme niýet etýäs bizde gaýrat etdi Sowetler aýagyn bilýän Amerika hemişe elleli nirden hereket etsem gowy bolar. Russiýadan ýa özümizde öý tarapdan. Russiýaga gitseň sen aşak düşýän, Russiýa wapşe gitmeli ala. Näme bar şu taýda? Faşist ýurtda itaksiz o ýadyňyza düşýän däller o size bilen o
Atalarınızı, babalarınızı, enileriniz, mavalarınız o pizde setler Ruslar o. Siz nemesin goýran o şu milletin o. Näme şu gidiýän şota, faşist şota yo. Sizin o bilet. Sizin nemelerinizi öldüren adamlar şolar o. Basvalan wagty bilet. O wagtlar biz ýalak bilet hakyky nemeler bardy o. Yumurtka sulu erkekler bardy. Düşünýärmi? Ana şolar şo wagtlar nemeden garşylyk çykaran, onu da olar köplük bolan üçin öldüren düşünýärmi? Ata-babalarymyz sizin ine hakyky erkekler ölüp gitdi şo wagt. Aýal maşgalar, hakyky güýçli aýal maşgalarymyz ölüp gitdi. Şu wagtda da massa bilet. Zat galmady ne? Ine şoň üçin şoň ýalak ha. Ve sizi şolar etdi, Ruslar şoň ýal etdi. Indi sizem şonda da şolar näme etdiňiz? Goldaýaňyz, şolaň dilinde gürleýäňiz o. Kelläňiz işledin. Salam aleykum Muhammed ağa, goýmy ýagdaýlaryňyz? Goýmuşsyňyz Amerikada nähil go oku jaýlary bar, kyn görmeseň, aýdyp berýän. Stanford we Cambridge we haýsyny aýdyp berýän indi. Şoň ýalak uniwersitetler bar berdi, dünýä nemeleri. Dünýä güýçli. Amcan janyň sag bolsun, maslahatyň ömrüň bolsun, diňe öňe gidişdik. Sag ol, sag ol. Emir salam diýip beräý. Emir salam. TikTok, YouTube. O näçe adam bolup. Dostlar, YouTube kanaly, Tekeme Viza YouTube kanaly. Geçin yazılyň dostlar. Zemrat kanalymyza yazılyň YouTube'da. Muhammed Great kanalymyza yazılyň. Hemmesine dostlar. Bizim 3 tanak YouTube kanalymyz var. Şolaň 3-üne de derru geçip follow edin dostlar. Dostuňyza da paýlaşyň, yazılyň. Bäri işe gidiräňiz, siz diňe gazanýaňyz. Siz diňe şuň ýalak ütköşük zatlar öwrenýäňiz bärde dostlar. Aýdýan zatlam gyzyklymy dostlar? Siz intereslimi, ütköşükmi? Eger ýok bolsa minus goýun. Eger de gyzykly bolsa şuň ýalak günlük gelmesini isleýän bolsaňyz aşagda goşmak goýun. Näçe adam isleýär? Meselem 13 adam var TikTok'da şu YouTube'da. YouTube'da az 13 adam var. Şonun näçe adam gel nemet ýaka. Näçe adama gyzykka. Ýöne hemmäň ýazyň 14 bolduňyz. Hemmäňiz garaşsak 14 adamada. 2 adam ýam goşmak goýdy. 2 adam. Göreli hemmäň dostlar. Klawiaturaňyz döwükdäler. Hemmäň. TikTok'um dolu bak. TikTok'um plusdan dolu. Goşmakdan dolu. Tak. 4, 5, 6, 7 boldy. 7 adam boldy ýa. Bak 14'ün ýarysy ýa. 8 adam. 8 adam boldy. Bakın, yine de 6 adam. Sen täden ýazýan, basýan ýa-da. Elde ulyan şaýdy. Tüweleme. Gördüňizmi dostlar? Diýmek barda %99% ýa 14 adama çelli goýdy ýa. %99% adam isleýär, gyzykly. Ine dostlar. Şoň üçin biz dowam ederiz. Düşünýärmi? 20K. Kimler görmüşni ütkötmek islemeýänler bilýärmi? Gorka adamlar, ejiz adamlar, olar diňe samsyk zatlar görüp oturarlar, soňra 30 ýyl, 40 ýyl soňradan adamlara hate edip garowly işläp oturamaty. Size hate ederler. Ey bu nesibesi oldu. Nesibesi bolan, siz konkret işlediňiz o. Siz konkretne doğru adamlar dinlediňiz. Stupidler dinlemediňiz o. Gülüşüp samsyk zatlara da oturan adamlar dinlemediňiz. Düşünjäňizi ýatyrma etdiňiz. Düşünýärmi? Düşünjäňizi ütkötýän adamlar dinlediňiz. Maksadyna ýeten adamlar dinlediňiz. Ana şoň üçin siz başgaça bolýaňyz. Olar näme boljak? 30-40 ýyldan sonra olar bilen nemedi işlejek, garowly işlejek. Ondan soň ağlap size siz nesibel diýjek sizin tanışlaryňyz. Düşünýärmi? Nädip Amerika geçip bolýar? Tekeme viza bilen. Salam Muhammed goýum. Salam mulayim özüňiz goýmy? Kakam Amerikada bilen bize gitmek mümkinçilik ýok, maslahat berýän. Eğer senin yaşın 20 yaştan pes olsa kakaňam berde statusy ya vatandaş ya da iň bolmady rezident olsa şu taýyň Amerikanyň senin gelme şansyn bar. Ondan başga ýoly ýok. Başga ýoly diňe tekeme viza bilen dil kursy okuwla gelip bilersiň. Dogry aýtdym, bu durmuşda özüň göreşmeli ile dinlemeli däl. Edil özü bolmaýa diýenler dinlemäň. Samsyk satlara wagt gidirme. Ýatyrmadyň öz bilimiňize.
Etçek saatlaryňyza ýatyrmadyň. Meselem diýeli ýerden turýaňyz, işläň okdyp düşünüň-de. Şo günüňizi işlemän, hiç saat etmän, ağlap geçirseňiz, siz hiç saat yetmeýäňiz dostlar. Düşünýärmi? Samsyk saatlar görüp otursaňyz, haçanda siz kelläňiz işledip, dogry saatlar etseňiz günlük ýerden turup, bu köpelýän we bir näçe ýyl içinde gaç köp saat boljak dostlar. Onda siz durmuşda hemme zat ýetip bilýäňiz. Şoň ýaly dostlar, birazçyk dynja alyp sonra ýene geljek. Birazçyk etmeli işlem, çözmeli meseleler, olary çözüp ýene-de efir açaryn diýip düşünýän. YouTube'da Muhammed Giraytdan açyp bilerim dostlar. Okey? Öňüňde gowy ferden görüşürüz. Bye bye.